Yine tapamok taray. Bäý näil bollaýby? Şu wagt men onuň kanalyny gelýän. Men ony drujalamada goşdum. Diýmek, onuň ýa-da efire goşulmak nemesi azrakmyka efire öň girmän üçin. Şeýlemika. Öň efire girmän üçin mika ýa ýok, olar ýala bolmaly dälbi. Şu wagt prямо efirde otyrol. Men görüp gaýtdym. Ýöne men drujalamda görnenok. Salam salam, hoş geldiňiz. Bäh, bolýar. Men seni görüp otyryn. Ýöne näme üçindir? Goşmallaryň içinde ýok sen. Ay. Bäh, bolmadaýby. Görüşüňiz ýaly teknik şuna ýarşylar ýaly meselelerim bolup bilýär-de. Наступающим с Новым годом 2022. Oho, haçan etdiň oňa sen? Salam aleykum, salam. İyi bayramlar. Bäh. Tapamok mene. Gördün men şu wagt gördüm men onu. O prямо eferde otyrdy. İyi bayramlar herkese. Köp sag bolun. Näme üçin tapamok? Şonuňky maksadymyz şonuň bilen bile efir etmekdi. Şonuň üçin şu wagt girip çykyp durun ýani aýplaşmaň watandaşlar. Menime tapdym, indi göründü. Indi göründü. Heh, Ağır. oh, Gowum ýa-da Allah'a ama şükürler olsun. näli? Öyle Allah. Gowum jan Şükürler abi. taryklar. Go Çok Hudaýa şükür. şükür. Gowum ýa-da efir paýlaşyň watandaşlar. Häzir mende 7 ýa-ni 20 näçe bolup gitdim, muny öçürmer boldum men tap bilmem soň. Agyrsoň tapyşdyk diýen ýaly. Sesim oňat gelýärmi? Sesim gowy gelýärmi Murat? Hava. Menki Ha. şemal var berde. Şemalın sesi gelen o değil mi? Ýok, gül ýaly, Hudaýa şükür. Gowy. Näme diýä işler güýçler, awtologlar nähil otaýdy. Kipirin maşinalaryny görkezýärdiň, birinkiler bilen deňeşdirýärdiň. Arada Ha. dükanlary deňeşdirdiň, produktlary deňeşdirdiň. Bu işler edýäňiz halkyň görmeýän zatlaryny görkezdiňiz. Görmedik zatlar belki Türkmenistanyň içinde görýänlere diýişli. Ha. Ýani dünýäniň hiç bir ýerinde adykçylygy bu derece bolmadyk dünýäde biziň ekonomik, ykdysady taýdan dünýäniň iň baý ýurtlarynyň hatyryna girmegimize garamazdan iň garip derejede ýaşaýanlygymyzy görkezdik de. Sizem görkezdiňiz, Hmm. bizem aýdyk gelýär ýöne. Yani bu zatlar esasen bizim şu daşary ýurtdaky Türkdäki illeşmemiz var. Okumana gelen, işlemene gelen. Bular arana düşünürmem gerek gel. Ýöne
ana Türkmenistan'ın içinden edilen oyunun bir görünüşü näle edilýär diýerler. Şu daşyndaky raýatlar bilmesin diýär. Şu maňadynaky oçurlar garaşdyran, nowata garaşdyran zatlar bilmesin. Pikir etsinler Türkiýedäkilere ýa-da daşarutdaklara, daşarutdaky ýaly öýsün Türkmenistany diýe, Türkmenistanyklaram her ýer Türkmenistan ýaly öýsün diýe. Görýäňmi ikisiniň oýunyny? Yani daşındakylar aşy içinde bolup gören zady görmesin diye, elinden gelende diye görkezmejek bolup. İçindäkilere de daşyny görkezmejek bolup elinden gelende diye içindäkiler hem şol hem mer krizis hem mer gıtçylyk ay şeýle beýle tupan turup barýan ýaly nemede de okşuman pikirde bolsunlar diye de. Şonuň üçin mena içimizden käbir ýyllaşdyrmaz çykýara. Näme diye ay diye onça munça krizis niýde ýok ay diye ýa-da onça munça közençlik niýde. Biz bu onça munça däl abi. Eger bir ýurdun halkyň 6 milyon bolup, öýde bir 5 milyon, 6 milyon bolup, onuň 1,5 milyonu daşynda gezmek ba, biram 25-30 milyon halk bolup, onuň 1,5 milyonu, 1 milyon daşynda gezmek ba. İkisi deň däl o. Ana men 25 milyon, 30 milyon halk bolup, şonuň 1,5 milyonu, 1 milyonu gezip görün, olsa ay borlay diýjekdi. 20 milyon gaýtmandyra diýjekdi ýa-da 10 milyon gaýtmandyra diýjekdi. Prosentni atnaşy ne hasaplayan bolun? Oho, 4'ten biri 25% bolýar. 4'ten bir adam, her 4 adamdan bir adam ýere gelse dogry istatistikany tapmam kyn. Dogry istatistikany berýän gorama da ýok. Ýöne biz bilýäs sen ne Türkiýede işläp ýörüp baryp ýörüp nire barsak tramwaýda gawat gelýär, metroda gawat gelýär türkmen. Ýolda gawat gelýär. Hem ýerde türkmen gawat gelýär. Onuň türklerden men özüm men ana şol ýerge gazaklan sorýanna köp nemeleri efiren paylaşım vatandaşlar gazaklan türkleri sorýanna özök kelen, özök raýat kelmi ýa-da türkmenler kelmi diýen bolun bara türkmenler kelmi. Yani özökleriň 20 orta ajan içinde Gazakstandan köp bolan raýaty. 30 milyon halky bar onuň. Şolaň içinden diýerler ani Özbekistana da, o Özbekistana da 13 milyon nokta. Yine de o tayda içeride Galya'da yani ummatlı bir kaliçisi yine Galya içinde. Bizde özümüzde 6 milyoncuk halkımız var. Olam 6 milyon toçnayam yok. Yani şoluk 2 milyon yurdun dışında kösenip yurdu. Ve şu mat köpüsü de diye de şu siz bizi maskaralayağınız yani näme? Biz 2 milyon halk dışarıda yürüyes demek biz maskarada elde bizim pravительствomuz maskarada şu biz dışarıda kösenip yürüyemiz düşündürüyen olin yine yan kardeşiniz yalı sizin yok diye haysi yurtta yok diye imigrant haysi yurttaki adamlar diye özünün yurdundan çıkıp gidiyor işler yok diye yani beryen zatlarım gavat gelen nokta özünün mesela Türkiye'de de var imigrant ehli yurtta yine количество tarafına karan vaktinde 80-90 milyon halkı bar olsa şonun 2 milyonudur yurdun dışında işlep yörendi. Yani aslında masası yurdun içinde işlep görülür. Keredin ol daşary ýurda gitmek meselesinde de bir zat bar. Yani 80 milyonun içinden 2 milyon gidýän bolsa näme gidýär diýsene, olar aslında onu daşary ýurda gidende de nirde bir aýakçy, gary işletmene giden o. Olar bir ofisiň içinde menejer bolup gidýär, bir ulrak wezipä gidýär, ulrak aýlyk bolan üçin gidýär. Olara da düşnükli ol. Elbetde gider öz ýurdundan has goweklenç tapan üçin gider. Ýöne eger şol ýurdun raýatlary gidip başga ýurtda da iň pes işleri, iň gara zähmet işlerini edip onu medýan köpçülik şol ýurdun raýatlary bolsa, onu ýem bul başga zat görkezýär. Ol öz ýurdunda yani şol adamlara şu soraw beresin beli. Geçen ýyl Tomus aýynda bir tane çöpçü watandaş meçhidin öňünde oturka 2 tane polisiýaň işler gelip alyp gitdi. Munun video düşürdiler internete goýdular. Men şonu gater utandym. Sebäp diýsen özüm öz türkmenimi gater utandym. Men baran ýerimdeň ha biz 4-nji baý ýurt dünýäde biz şeýle ýurtdy gowurunlar edýän. Alagada şo videonu alagada taňy urkýar, sen ýurdun buraýaty diýen ha çöpçü diýär. Şoňa da diýär, 2 gün gitjekmisen, nirde ýaşaýan diýär diýär çöpçülükde ýaşaýan diýär. Ýatjan ýerim ýok diýär. Gitjekmisen Türkmenistana diýär, ýok men ýene 2 ýyl işlejek diýär. Ini sen pikir edip gör.
Şu edýän şu çöpçülük, şu çöpçülügem ýene 2 ýyl işlejek diýemen. Pikir edip görüň otu nähili ýurtdugyny şu çöpçü bilýär, çöpçü. Internet alypdyr bir de gelip şunu ýazatlar diýen adamlar. Vatandaşlar aşakda hiç kim işledi ya da nokla gördün nokla ya da neme mi? Dondu mu ka? Yani diyecek bolýanym şu internet alypdyr, eline Android telefon alypdyr, gelipdir, bizi görüpdir, bize de gelip diýen bolsa şonuň kellesiniň ya akly ýok, ya da aklını kireye veripdir birine. Bolya, men düşünýän emme da ýöne pulunu ver, men seň üçin başga hil yapylajak diýe. Onu aklyny kireye vermek diýil ya. Men düşünýän niýe? Sizinki ýalňyş diýe. Ýöne pulun verseň diýe, men sizinkini agadyp görkezjek diýe. Ana şolar ýaly adamlar bolmaly olar. Seýat diýsen, oho, bir ýurdun çöpçüsü, ýani biriň ýurdumyň çöpçüsü şu taýda gelip işläp gör, we şoňa çöpçülüge de taşla memleketine git diýen ýok, men ýene 2 ýyl işlejek diýär, şo kagazy çöplejek, ýene çöplejek. Sen on soň ýene gelip näme gurrun berýäň bize, ýani bize näme gurrun berýärler. Dogrymy? No. Aha, Bu bu agam meniň adişim şu Türkmenistanda indi boynuna alasy gelen nokta bizim vatandaşlarımızın. Yani boynuna alasy diýende mesela biz şu özümüzün YouTube kanallarımızda da zatta da aýdyp geçýäs de gorkaýanyz şu dogry şu gorkusundan kabul etmek isteyen noklar. Ýöne gelip menki ýaly senki ýaly ildeşlere şyltak atmany ya da söýmeni bilýärler. Yani asıl sövmesi gereken adamlar şu pravительстводaki ähli işlep gören adamlar ve üstündeki in ulu yol başçısı bolup duran Gurbanguly Berdimuhammedow. Şol da olam içinden bilip duram ýöne näme diýe kabul edesi gelen o. Kabul etse kabutu şunu ýaly bir stereotip döräpdir olarda. Eğer äzi şonun adyny tutsam ya da äzi şunu ýaly hereket etsem meni yok ederler yurdun dışında ya da yurdun içindeki ähli arkamdaki garyndaşlarym ya da enem atamı diýip şunu ýaly bir düşünjelerim bar. Olam olaryň grup koyan bir plany, olaryň şu edip beren gorkuzma kakoýta bir özünün alıp beren işleri de ýöne şonu indi häzir şunça adam çıkıp hareket edip ýör. Şular edip ýör. Menem goşulaýyn diýip belkem içinde bardır. Belkem bardır. Ýöne şonda da içinde ýene bir zat tutup dur şonu. Şu tutup durany biz ýastygy boşladan hareketlerimiz bilen şonu açmaly diýip öýtýän. Yani açmaly we düşündürmeli, aklını birazcık da etmeli, giň düşünjesini arttırmanyň izine düşüp etmeli. Şu taraftan işlesek bolar bular ýastygy boşladan. Murat, diýjek, meniň ekranym watandaşlar. Doňtur efirimde 7 adam madik görünýär bilem, ok size näçe görünýär. Birim iň soňky hat iyi bayramlar, s nastupaýşym, s Novym godom 2022 diýip ýazylan hat bar. Ýani onuň soň ne kommentariýa bar, ne köpelýär, ne azalýar. Bir mund efiri çykma agam, men özüm häzir seni aýyrýan, täzeden saňa zaprosiýa berýän, ýa-da seni urat, ýa-da meni uratýan, kabul edelim, men täzeden efirde kommentariýadan görnün. Garaşaryn sen abi. Sen o efir öçürmänjik dur, bir mund täzeden iý berýän. Dogry. Näme üçin efirim doňdy men? Vatandaşlar. Vay. Yani men şu an düşünemok. Men ýadan hatymam görnän o. Men häzir bir mund salam diýip ýazaýyn. Salam. Salam diýip ýazanmanam ama görnän o. Vatandaşlar. Bir mund täzeden açaýyn onu men. Şu an näçe adam madyny bilemok. 7 adam görkezýär menne. Aşakdanam hiç ýorumam